salam internet görjüler. Ýolgura gepleşiginiň täze tany ýatmak üçin Edil şu wagt Gulzamana talhana geldim. Kim bilen? Mikan Şalmedov bilen. Olam toýa barýa aýdym aýtmana menim şo toýa mehman bolup barýan. Garan toýa ýöremäkäk. Şu ýerde kofe içer, çay içer we 30 minutluk fevkalade ders diýdim. Häzir gelýär. Interview başlaýar mekan. Ýani ilkinji sowalym näme üçin bir kofçel çayçel interview ýadal diýdim bolin. Gulzamana diýdim. Näme Gulzaman bir gelende özüňde gowy täsir goýan ýerde bäri. O hyzmadam ýokardy. Adamlar hyzmat edýän oglanlar işgärlen hemmet malaýym. Şutak toýa gelende diýip içmäne gelende de ullakan täsir gali hemmen bir gowy rahatlyk töredip rilet mehr var derdi. Adam Gulzaman Türkmen guli ýalak bolsun, janyň sag bolsun, ömrüň guli ýalak bolsun diýilen sözler gowy mene şutaý özüme rahat görýär. Çay goýalanna. Inni mehr var diýdiň bolen, senin üçin sana mehr berýän we mehrinden ganyrýan bir insanyň adyny aýtdysalar ilki bilen ol seň üçin kim bolar? Ece bolar. O Edil o sorun olur, kelli de kırlan oturur ýallarda däl bolýar. Inni mehr hakdaky söz hemişe maňa ýene bir sözi idine tirkak getirýär, olam naçar diýen söz. Sebäbi mehr bize berýänler hem naçarlar da. We sen üçin naçar kim? Men üçin naçar mehriban ejem aýallygyndan ýan ýollaşyn öz gyýdym. Naçar diýmek olur adam mätäçlik zat diýip düşünmeler, oňa naçar ýa bir yürek ağınç bir insan diýip düşünmeler. Ejirlik däl. Ejirlik däl ol. Naçar men aýallygyndan ejem öz gyýdym, men şolary bagtly edip bilsem, men özüm bagtly saýan. Şolary näile gowlatlar edip bilsem, men özüm durmuşda bagtly saýan. Şolar men naçarlygymda men boynuma düşýär şolary goramak, şolaryň arnamysyny saklamak, olaryň biziň arnamyzyny saklaýar. Şoň üçin biz olary hemişe bergilik düşünýänler. İň gowlatlanmy, iň gow edip bilýän zatlanmy şolary edetim gelýär. Şolar bagtly bolsa biz rahat bagtly, erkek kişi öz naçaryny rahat, goragly, bagtly edip bilse, şo iň ul bagtlanmy 20 diýen. Hakykatdan hem erkek kişiň mertebesi hem şoň bilen ölçenýär-de. Şo nice. Täze interview'mudam. Täze ýylyň howatynda ýaz edilýär. Täze ýyl aslynda bir ýylyň gidenligini aňladýar-da. Ýyl gitdi. Bir ýylymyz geçdi. We gynanmaly bir ýagdaý ýaly bolan adamlar ol bayram edýärler. Sen gynanýan şu täze geldi. Ýok, men gynanamok. Ýöne şu hakda pikir etdim-de, dogrudanam. Bir ýyl gidip barýar. Ýöne näme üçin begenýär? Näme Hudaýa şükür gittikçe adam öz öňüne gowy ýaşy niýetler goýanny, gittikçe gowlatlary ýaşyň gitse de wagt geçse de gowlatlary garaşýar adam içinde bir duýgy, ne tädil gelýär, ne tip boldy, indiki ýyl o bolar. Ondan soňky ýyl bu bolar. Türkmeniň ardy ukenne ogly ýetişde, gyýyz ýetişde bular bir bagtly durmuşa çykarsa, tädilim diýmek näme? Şu 7 ýaşany ogluň tädil 8 ýaşaýa, ondan 10 ýaşaýa, 15 ýaşaýa saglyk bilen, agzylyk bilen bir bagat bilen şo günleri ýetsen. Umydyň bayramynda. Umydyň bayramda. Şoň üçin begenýär. Umyt goýan adam maksat bolmasa adam uzak ýaşanat da, adam maksat bolsa uzak ýaşadýan zat adamyň ýüregindäki ýaşy niýetleri adam uzak ýaşadýan kadýan men pikirimçe. No tädil bütün dünýä belliýär bir ýagty bayram. Hemme çağalar bir begenip ähli adamlar bire sowga edýär. Tädil ütgöş bayramda. Ondan mene tädille gynanýan adam azyrak kadýan bilenmek. Belki ýokdur, belki bardyr. Tädil bilen bagly ykbalyňda, durmuşyňda iň täsirli ýatlama. Tädil bilen bagly her tädille bir gowy ýatlamalar galýada. Çağalykda ilki bir özüň duýup başlangda kakan getirýän sowgatlar hiç açan ýadyňdan çykan ok. Käbir sowgatlar şu wagt içinden dur öýdi.
Soğuk diýende sözüňden böleýin. Şu wagt şu ýazgyň gidip duran pursady, täzeyle bir hepde wagt bar da. Mana. Siziň çağalaňyzda, maşgala agzalaňyzda berjek soğutdyňyz alnygymy? Ha. Men täze geldim men soğuk alyp geldim. Şeýle bir sowal. Gelýän ýyl 90 ýyly. Ha. Siziň ýylyňyz näme? Doglan ýylyňyz. Öküziller ne tutmanlar sorar diye onun ol şeyle aydılan öküzilliyle. Ha o. Erkek kişiden doğranlar yılın nem diye sığır yıllık bolan hatta o öküzilliyle de. Aslında Rusçadan tercüme etsen got bukadiyle o öküzillik tercüme etmeli bolýar. Şu at tomaşaçylar birden seni ya birden sizi ya diýip geňöräýmen. Aslında durmuşda mekan taňa seni ýüzlenmem üçin sizi ýüzlenmek öwrenşik gelýärmäň şoň üçin seni berjek. Sen men doğun ýaly arkaýyn sizi Bidlönten olmalı, seni bidlönten hakkım ara buluruz. Ana seni vereyin, siz diyecek ol, başka yol vatirna halen verin. Hani öküz yılına, sığır yılına doğulanlarda ayıratın bir hasiyetlerin biri olur. Dehmet çekenle öküz yali şeyler, yatanlarına da edil öküz yali yatyalar, iştelerim şön yalliya. Sen şeyle mi? Ay işte deyip men aslında var ken ipar yana adama demin. Çümhörüp. Kuşun aşağıdan yarla gün doyuyan mı? Yarım var niye neymişe? Ken doyup nemet büyük bilemektayım. Aslında şol sünnet yani soğat diyle bizim dinimizde. Mümkün. Doyman kaçaktan ayrılmak. Ay men yartıgar niye ne ömür sonlar. Çalıcılattan doyu bilen. Ondan uklan vaxtına hiç kim oyorup bilen okma. Uklan vaxtım edil vacip işim olda okman oyoraymal meni. Aydıp yatýanda birden ödüm oyunmasam hukman oýurmalar. Şu taýda işim var, şeyle barmalar. Söz berdim. Täwälen bil sunuň dişgär bolsaň barmaly ýerim bolýar. Onuň sunuň dişgäriniň bar aladasy ukuda. Wagtyna ukun almadan sesiň hem çykana, keypiň hem bolana. O ýat geçdiňden bitýärde ukun almadan. Onuň aýdymlary ýatlap aýtmasaň o kyn bolýardy. Ya har konuny käwat dogurdan aýdym dursun onu hemmek istede bolýanlar. Ýanky ýatdan çykaýa-da käwat etirler. O sebebi aýdym käwat gün aýtmaýan aýdym boldy. 5-6 ýyl aýtmadyk aýdym bolýar. Onuň toýda gelýärdi, şol aýdym muşdo gelýärdi sen. Şol aýdym aýdyp berdi, o da dipterinde ýok ýa göldäp durmaly toýda başga bol. Gün yadım şöyle edip aydıp gidýän bolýan käwrt etir ýadyna gelen. Onuň bir gelip şoňa waka boldy da men ýaşra oglanım onuň Aqşda parfüm bir aýdym ma bolýan. Toýda da Döwranta parfüm Halipa Nur Muhammed Meret faýdyp durdy. Döwranta parfüm degişken oglana. Sen sorap lelem bardym ýyzyňdan, owadan sen sonam hindi gyzynyň. Şu seterler ýadyma şuna. Benim aýdymyň öz mahanysynyň aýdym ýetip gelýär başlamaly. Ýankyny göni düzdüm de aýdymlar. Kara göz galanmaş bolma sen bagrydaş, bu sevgim ganny ýaş, owadan özel mysal şoňalyk düz bitdim bolýar. Döwranta parfüm näme marginal aýdýanmy diýem. He, ýadyma düşmek ýerine ödüňden düzäýän. Ay käwat bolýar da aýdym edil bolur näýle destandan da tel aýdym ol söýg aýdym onuň şoňa gelişýän söz bolsa alyp çykmalar arasynda bolýar. Ine düzäň diýeňizde siziň iň soňky tomaşaçylara hödürlän klipleriňiz Peridat Nirdeýär şoň sözleri olaýdyň sözlerim şeňem sada ölmünki de sada men sada nardalle bir adam içinde käwat şeyler soraglar gelýärdi. Be, ona aýdym diýemez, ona kompozitor bolýan da diýe. Onu ýalňyş düşünýärler de adam. Oňa alyk däl. Adam özüne ilham gelip biler. Käwr ýöne aýdym däl adamym, şu hen bir ýerden kelläme gelýär öz ýeňlen börde. Ýöne bir Hengli söýdüni dille kana şolun ol usta bolsun käwat bir ýerden maňa şu hen geldi. Niýde bar şu hen diýe adama bir ilham gelýär içinden. Men aslında söýdi aydımla mı sözün ýadýan, ýöne näme ilek ýadýan. Şu hen elmese ýady bilen muhmin. Maňa şu hen bilen bile gelende, ne baharjan özlerden aydymlanma da ki. Barňda da öz sözlem. Ýok, barňdan ol men sözlemem däl on käwrýärni ütkötdik da ol men sözlem diýip bolanat da. Öň aýdylan aýdymlar olur. Menden öňem onu adamlar biri bagynda diýip aýtdy. Bir men sen
yanına varsam bağladım diýip aýtdylar onu. Aslında gireye gaýdym ol özi. Ondan men onu aldymda bara arginalnam dinledim. Men önüň aýdandan kynam dinledim de sadyny täzeden ýadyp şutaýyny gitara gitsin, bärine şeýle bolsun diýip çalarak üýtgödüp sözlerine bir nime etdik. Inni şol barıngda siziň repertuaryňyzda aýdymlaryň içinde iň meşhury we ýene bir iň meşhur aýdymlar biri o wagtlar aýdymyz we olam asyl özbek aýdym şeýlemi? Ha, o özbek aýdym onu bir dostumyz jigime ýörýän şol aýdymy bana iýmini toý aýdym edip ber, özümde degişli edip şu alyan jigime alyanlygynyň adam maýy. O näçe kişi gudaşulga gitip bana ahir şoňa gudaşulga gitip beräý diýipdir. Şol aýdymda şol manyny getirmeli diýip ýanky getirdi aýdym şol aýdym gowgorýan edip bolmam toý üçin diýip. Onu aslında toý üçin diýip ýazdykda o da bar her kim o Mergenjan ma klipçim aýdym dinledi. Agam şoňa klip ederler diýip onun sen özüňe ýertdik de olaydym. Senem gaty gow bolup dur bulaydym şeýle klip edip bolýar diýdin. Sen aradan özüň ýazdyň. Ha, o diýen günüm Instagramda Mehrada maňa da ýazýanlarken Mehrada ýazýarlar horozmy öldürip beräýdi. Ha, aýanyň sen tapan ratlaňda türkmen ojokda bolýan zatlar onu klipin içine salyp bilmek. Durmuşdak bolaýjak. Durmuşdak bolaýjak zatlar. Şoň üçin hem halk kabul etdim ki diýende. Ha, 2020 ýylyň habarym ýok klip boljagynyň ýöne şol soğut ýalak boldy da olam toýna. Inni şo klibi mene tomoşaçylar üçin gysgaça informasiýa bereýin. Bäherdenne surata düşürdik. Şundan mekan alyp gitdi Bäherdene we baş keşfi döretçi gydy men görmädim. Mekan hemişe bolşýaly. Bir owadan ýa-birde hinli adamlar tapar, bularlyk şunu kliba düşürelik geler, şoga degem şeýle boldy. Tomoşaçylar üçin informasiýa. Ulaga minnim, mekan rolla. İdineden ha, uzun saçlı, qara gözlü, qara gaşlı kirpikleri okyaly, mehriň zihini ukyby aýratyn bolan üçin idinnaky kliplerde de baş keşfi döretdi. Peridatda da söýgülim dedi. Nişi ýerde mekan saňa sawursyn aýdasym gelek, hemişe bir zihin bolsa ýa bir gözellik bolsa şonu görüşüň, duýuşuň aýratyn. Ha, we hemişe sen hemme zadyň gowsunyň tarapdary. Gözleňem şonna. Inni şu egneşik geymek meseleň dedi. Näme diýe? Bir gerek sadanylan bir şey diýe. Mekan çalmadyfyň bir kowşuny tutuş bir garderob alyp bolýar diýe bahasyna. Ýok, ondan ýok. Beýle dermi? Ýok, beýle der. Brendlara we şonýal hilli egneşiklere. Men onu näle ödüm men bir aňyrbaş brend geýän zat diýip biljek gelýär. Ödüm şoňa balet edip geýnýän on men bir düşünemeýämakda ödüm üçin geýän. Ödüň dedetalyan. Ödüm lezzet alyp geýän. Şu 10 tane şigarman bir gowja da adalan gowgorýan mysal üçin. Ýa-ni italyanlaryň diýen zady bar. Ýa-ni kowş meselede bir ýadyma düşdi de geýän kowşuň men ýatýan ýerin gymmat bolsun diýip Spanya. Düşün. O ne düşünip sonra berýär adamyň imkan wagt geçirýän ýer diýdi. Adam yat öýüne bar we ýatýar. Mysal üçin. Diňe uksuzlyk gelen, ha uksuzlyk gelende de aýaw kowşdy bolýar adamyň iş. Şol haýdam olup iksem nemede adam kan wagt geçirýär. Sen ödeniň bolup durar ýene kene. Şoň üçin adamda näme ömür bar diýe adam uzak ýaşandy. 100 ýaşajakmy, 120 ýaşajakmy, goýar oglyň ýaşyny merde ne bar o Hudaýjan. Onuň diýjek bolýanym kan wagt geçirýän ýerin gymmat bolsun diýdi. Inni. Öz gadyryny bilmedik, ýyl gadyryny näme bilsin näme türkmen. İlk ödüňi söý, şonu özgelerim söýmege öwrenersin. Öz gadyryny bilmeden ýylyň gadyryny näme biljeksen? Menen bu güjüňem gözüňi ýakyp goýupdyrlar, täzeli görmedin ýyllarym käme. Yo, gelýän ýyl towşan ýyl bolan soň towşanlar ýemesin diýen bolarmasyňlar? Ýok, baý towşan ýyjak güjü görmekden ha. 10 ýyl berem şutaýda durgymylar. Indi ýanky wagt hakda aýtdyga. Öz ýanky uky alýan wagtyň şonu rahat geçirmek. Wagt hakda bir zat bar da. Adam üçin iň gymmat valyuta aslında wagt diýil. Ha. Yani men bilşimçe biznes wagt ýyda dolap bolan, wagt geçip gidýär. Wagt näme sen üçin niýjek bol? 20-nji ýylyň awgustyň 24-nä birine getirjek şu wagt mysal üçin. Wagt diýilýän zat şoň üçin
tesirli, kımmatly, manyly geçirmeli wagtyny. Şo valyutan sen nähil ulanýan diýip sorag berjek boldum-da. Eger wagt iň gymmat valyuta bolsa, seňem finans towadyň ýok dälmi kä diýen, biznesden biraz başyň çykýar we şo valyutany sen nähil ulanýan, özüňe bähwitli tarapy nämede? Bähwit tarap nämede men şo wagty valyuta diýip hasap edýän boldum. Wagty tygşytly, manyly, hemem rezultatly geçirmäne çalışýan. Netijeli geçirmäne çalışýan. Şu gün näme etdim, hiç etmedim, men şoňa gynanýan. Ne bir zat etdim diýende, ul iş etdim diýende näme iş edýän? Aýdym ýa-da Ul iş etdim diýende burada döre diýen, aýdym ýa-da men üçin gymmatlylar da ýa birine gidip birinin taňly alkasyny alýan. Alkyş. O alkyş alýan da şol Allah ýalkasyny bir çyn ýürekden begenler bilsem men özüm rahat ýetýän. Men atamyň bir sargydy barken, men kakymdaga diýekenne. Şu günni yatmakaňyz biriniň başyny göge ýetirmeden ýataýman diýeken. Hemme çagyrylmyş. Hökmen bir adam begenler. Bilemok senin bir malyň soý berip berýänmi? Bilemok näme edip kömek edýän bir adamyň başyny göge ýetirin. Şonu işin kadar ruhas olur diýeken ata. Biri de şonu sargy ýetirýärler. Men şu günni bir adam begenler bilse menden bagtly adam ýokdur. O günni bir begenler zakon iň bolmanda birin bir çörek onamy ýeke çöregi men halamok. Hökman bir dostum birin çağır şoňa degişip gülüşip oturup iý içip Dostum diýeňizde. Döwran Tapar bilen Mekan Şalmedov ikisi çarpışdy, ikisi bir ýerde taptaşaýdy, gülüp içmez gyrlýar diýýärler. Sebäbi nämedeka? Döwran zannemede nähili Döwran Sapar diýilende bir ağlap gülkä gülüp bilýän oglanlar. Döwran zan näme öz topornyň adam şowgunna, özi şadýanlykda, şowgunlykda tanalýan oglanlar. Döwran Tapar bir ýer gelende bir her kim gülkä bir şort ötede garaşýada Döwran gelip şey diýdi, boluň şeýle bir gaharlan bir zat diýdi, şort ötede jogap berip ýady bilýän oglanlar. Ondan keň de öwren bolýan adam, öwrenmi? Halipa. Gowaýdymyň eýesi, gowaýdymlar döretdi. On ýolundan keň oglanlar aýdym barsalyk tapdylar. Keň oglanlar bada Döwran ýolundan aýdýan. Döwran onuň näme bir ýarsyz düşünşi bilýärse Döwran bilen. Onuň Döwranda diýemsinler de mekan mene tuwulum aýrylman gatnaşýanlar Döwran diýdi wagt her kim özüne megdeşirek adam men gatnaşardy. Piti Tapar sohbeti diýär türkmenler. Ay Döwran jan tuwulumy şort etdi baý oglanlar. Ýol hakda aýtdyňyz. Döwranyň ýolundan aýdýan oglanlar ýatlaňyzda öz ýoluny döretmek diýilse, öz ýoluň diýilse türkmen estradasyna iki tane aýdymçy gönüden göne ada tutulýar. Olaryň biri Atabaý Çargylyp bolsa, ikincisi hem Nur Muhammed Merýedow. Inni men bilşimçe we gözüm bilen görüpdim. Halkyň öňünde toýxanada Nur Muhammed Merýedow bilen bile durup aýdym-aýdan aýdymçylaryň iň ilkinjileriň birisi. Şoň üçin sen Mekan sowalym şeýle. Näme üçin aýratyn Nur Merýedow we Atabaý Çargylypyň ady şunça aýdymçyň içinde öňe çykýar. Şol 25-30 ýyl alsak. Sebäbi dem Atabaý Halipa bir ütköşk ýol öretdi-de. Atabaý Halipaň özülki şu üçlük tardy. İnsanky wagtlarynda senden aýtdylar tardydy. Sefer tarda idealer sefer ýa-da estrada sabarty kufa togry aktivda. Bu ütköşük bilelikde bir ýol öretdiler-de. Ma ýa-da hem Türkmenistanyň Halipa wasymy bu gözel tekaýyň ýolundan başlap özüne bir ýol tapan Halipa wasy da Atabaý Çargylyp. Näleýin Atabaý Çargylyp lir kaýdynlara maýtdy. Şoň üçin Atabaý ýaşlara mowrya, halk kaýdynlara maýtdy. Destanlara maýtdy. Näme isteden Atabaý Halipada bada? Onna näme isteden dadyň? Söýü hakda özüňe
şoň repertuarynyň istendiği adam bolaýdyn şo bir gaýgyly aýdymdyň näse gelse-de ba, ýatlama aýdymdyň näse gelse-de ba, eje hakda näse gelse-de ba, söýük hakda näse gelse-de ba. Ýaşullar halk aýdym, nesihat aýdymdyň näse gelse-de ba, onu dinlemelik mümkin näle, onu näme isteden berdi-de. Repertuary bay. Repertuar bay onun sesinde şeyler öğrene çekicilik var. Hiç kime meglemeyen sesi var da onun atavay Halipan sesini birine megledip olunmakta. On soňam türkmen estradysyna rock stili. Rock stili olan dörüden stil var sebebi şu döwürler ýanky bütün dünyada rock stil moda bolany bular öz halk sadymyda şol ýanky daşa ýurdun rock Ölçeklerini goşaýdylarmy? o ölçeklerini sabartyk Türkmençe Türkmen hadyny galyna sälle diýjek bolýar. Türkmençe variantyny nörede Demiravoy standardyň Türkmençedin nörede. Ataway Halipan. Ýan bulam täze dap boldy. O Ataway Halipan aýdymlaryny mysal üçin Amerika aýdywaýdynda da sözüne düşünmelerimi sada alyp barýardy. Dinleder diýäňmi? Dinleder. Indi näme üçin şol derejede öňe çykdy Nury Meredow? Nur Meredow'un bir şeyle bir öğrene çekici sesi var adam. Edil Nur Meredow'un kamçongal onun sesine megleyen ses yok da. Şoň galän biletligine galmak. Türkmenistan halk artisti Aksta Parfum yolunun aýdyp başlap öğrene bir yol tapanna debe Halipalan hemmeten diýe. Maňa da Ataway Halipan, Nur Halipan, Aks Halipan diýen dadi. Biziň aýdymlarymyz aýdanda öz sesinde aýtdy. Öz sesinde aýtdy. Parodiýa etme. Gaýtalajak bolma. Bokurdan kısma şol aýdymyň galimin pozman, heňin pozman öz sesinde aýt. Öz sesinde. Şonu dogry bol ýadamarsyn diýerler. Hemem özüň lezzet alarsın diýe. Sebäbi şo beýnine megretme bolany, megretme işleýär-de beýniň köp bölegi. Beýniň köp bölegi megret. Gaýtalasy gelip dur. O öz sesinde aýdanda barýan ýerlerini ýatlaýanda goýberýän de ýamaýdyma süýçülük gelýär-de öz sesinde. Duýgu berbaýdyň da öz sesinde aýdan. Özüň molabaýdy. Özüň molabaýdyň duýgu sende bar da diýen de ýok da diýen hatda. On sana Allah bermekde şu bağda var. Näçe min yaprak boldajon bir ýol, ikinji ýol seriden dökme barsızda güýtge da adamyň teşoňal. On idilöz bolup bolmaýar. Indi şu Nury Meredowyň şeýle bir jan koýurlar eken türkmen halkyna. Şeýle derejede Ataway çargly funkam şeýle. O derejede jan koýur men göremokdum. We şolar şeýle diýär-de şu audio kasetalardaky öňkü ýazgylary Nuryny dinläp ganyp bilemzok o Nuryň aýdymlaryny aýdýan aýdymçylaryň hemmesini diýenýäli dinläp bilemok diýenlere duşdum men. Şo bolup Nury boljak bolup aýdýarlar diýär-de. Indi Nury Meredowyň repertuaryndan yerine ýetirip bilmerin diýen bir aýdymyň barmy? Ya hemmesini yerine ýetirip gördüňmi? Ýok. On gaýtalanmazan aýdymlar bar da. O bolup bolmaýar. Mysal üçin haýsy aýdymy yerine ýetirip bilmerin diýen? Men näme üçin muny arkaýyn soraýan? Nury Halipan aýdymlaryna aýdanda hedel edip dinleýän mekan. Şoň üçin tenen arkaýyn soraýan. Ýok, aýdyp bolur. Ýöne edil Nura bolup bolanok ýöne şol aýdym aýdyp berýän da sen. Şu Ataway Halipan ogullary, gönü öz çeşmeň ýanyna turup kuwatçanyna nägile güýçläýdi ýöne Ataway bolup bilen nokta. Yankı diýenimde. Ýöne men bir zada göz ýetirdim. Kuwat mysal üçin Atawaýyň aýdymlary bilen sahna arkaýyn çykýar. Toýum bolsa. We sen Nury Halipan aýdymlary bilen sahna arkaýyn çykýan. Bu nämeden şeýle? Sebebi näme? Nury Halipan öz bilen kän bile aýtdy. Kän bile toýlarda bolup onuň ilkilkiler çekinýärdim de täze aýdymlaryny aýtmana ýany. Dogry aýtmalar. Onuň aýdyp görýände Halipan şulaýdym düýnüň müzapsyň çykdy bolun giýje ýatman ögrönüp deptere sözlerini ýazyk. Näle bir boljokmy diýip öňden soraýan da. Onuň gaty gulýalyk diýe käwriýeni ýanky, onuň käwriýeni diýe ýankyny gatyrak gyýran otak gyýgyrman ýetmeli o bär şeýle, oraya bär şeýle. Käwada aýdýat da biz ol giýje günü öwretmäne wagty ýok Nurjan gününe toýdy ol hiç medebeyt aýdym öwreden. Ýöne sen bartyn çüwen ýeri sen
Nuri Halipa bile bile kän toy sowdum. Şoň toýda ya ýol uzak ýoly bar ýakan sonra aýmasaň, yo o taýy şeyler almaly, bäri şeyler almaly. Onuň ýanyna görüp seredende nähil demaly, näme diýär, näliýet diýär, nirne içini ata diýär, nirne bokurdy, nä diýär, görüp dursun da. Onuň almak aňsat bolýardy. Şu ýerde tomaşaçylara bir zat ýatladaýyn. Nur Meriedowyň Halipaň aýdym bardy. Men iň söýýän aýdymlarymyň biri ýarym galy. Ýarym galy şol aýdym galy ýalňyşmasam. Saýatly Hemra Destandan telewin ýazy goýup Saýat Hanyň ýanyna gidýän Hemraň aýdymy we Nur Halipada iň gowurýan aýdymlarymdy sag bol mekan şol aýdymy ýazdym, ýörüýte täzeden işledin, getirdiň we men ağlamyz haýyş etdiler şu aýdymyň näme. We men rejissörlük eden kliplerimiň içinde iň owadan görýär. Iň hawa, iň halayan kliplerimiň biri şu klip. Şu klipiň döremegine sen sebäp boldun we sag bol şoň üçin. We şu klipde başga şew döreden Gulaýym aktrisadan. Gowmany çykardyňyz ondan gow klip owadan klip boldy. We şu klipi bir bölegini goýamda men ýadyma düşýär. We soň ogluma terjime etdiripdim Amerikadan Instagramda bir patpiçikleriň biri ýazypdyr. Şeýle beautiful gara bunýaly gözellik men hiç ýerde görmedim diýip ýazypdyr da şu klipi görüp. Awa YouTube'da we şoňa şeýle begendim. Şoňa gaty begendim men. Begendim. Olara biziň şu milli zatlarymyz has täsir. Hawa. Dörediýärdi, interes. Awa şonu döretmä mümkinçilik döredip men bilen Bokurdaga gidip uzaklygyň çölle şol howar. Şol ýamkalan hemmesine gatnaşdyrym taýy. Elletdirdiň ha Bokurdakda gömme çörek berdiler. Hawa şu wagt birden göräýsiňiz. Şu gepleşigi Bokurdakdaky şu agaýyň eýelerine de hemmesine sag bolun bişirip beren çewşiňiz üçin, gömme çöregiňiz üçin. Hawa, inne şu wagt klip hakda görüňe gitdik. O klipa biz näme mergen bilen düşürmedik. Ýöne mekan ise men mergen gödüňme gelýär, mergen ise men mekan gödüňme gelýär. Tomaşaçylar düşnükli bolar ýalaýdaýyn. Mergen klip maker, şuny ýaly bir ustat ýigit bar. We sen klipçiden bagtyň çupdyr diýän men. Alalaşýanmy? Şu bir kylykda çupdy, onuň çuwanakdy, onuň gat kösenýärdim, dogrymaýdy. Şu taýda hemme klipçilerim görýänler, käbir kösen klipçiler bar. Ýöne barda men. Nämeden kösenýärka diýenler tomaşaçylar düşündiräý. Näme bir hile sene 20 adam olup garaşyp dursun bir ýerde klipçiň ele çük ýok. Ha, edýän işi pesel, hili pesliginden näme? Hili pesliginden näme men olsun odun näme inkar edemek ýa meniň göwnüm etmedik barmadymy? Men şu ýalançylyk görürmän da men. Öň bir näle tikär klipçiler bardy. Mergenden öň o sen şeýdandan öň ýürek döwür klipçiler bardy. Ýürek begen zaga bardy. Nuranan döredi. Nuranan döreden. O wagt aliyat klipler, o wagt ýanky begen zagony özi ýanky saklaýat da. O gurnuya da näçede gelmeli, näçede gitmeli. O taýda anykdy. Ondan soň klipçiler öz aýratyn alyp bardylar. Bir eline kamerany alýa, aýam bala tapartla şu taýy bolma şeýde entek anygam da nämetjekler. Şeý onuň ol eýam klip düşürdik bolan nokta. Inni tomaşaçylar klip diýip otyr diýmesinler. Aslynda şu interwýuny ýazmagymyň asl sebäbim klip şol owa gyýdylar klipiň. Ýyl jemlenip gelýär 2022-nji ýyl we 2022-nji ýylda meniň bilişimçe ol meniň sebäbi sahna da seretdim prosmotrnyň we toýlarda bolamda da şu klip hakdaky gurrun soraglar şol aýdymda toýxanalarda başlanýan şowhuny we hereketi gördümde iň meşhur kliplerden biri boldy diýip pikir edýän. Şoň üçin şu hakda interwýu ýadaýyn diýdim. Ýörüýte tansam diýip nimetdiler, Murat Mollada Wetching tandy diýip. Ýanky owa gyýdan tandy diýip bir. Onuň şolar şeýip tandy o da ýanky o tansam oja trend boldy ha. Internetde da ýaýrady bol başga ýerdekilerim şeýip tandy edip berler. O toýlarda gabat gelýände şu taýyna garaşyp. Inni maňa köp gelýän sora Instagramda da kän soradylar sen rejissor bolsaň şu klipiň şu ýerde aýdymçynyň aýdym ýerine ýetirýän ýeri we owadan tebigat şaglawyň öňünde otýar nire diýdiler. Men şo syýomka gatnaşmadym. Nohurda. Nohurda dağın için o taýyk barmak gaty kyn täze göz başyna ýöremelkenä. Şo taýda or ýol berip tapyp owan içinden tapyp ilki ul maşyna gidip soň bir niwe maşyna gidýärken onu da oğlanlar öňünde kılıçıp ýankol ýadylýan nemeler bar, ýatyklar bar. Olaram näçe oğlan ýegnimiz alyp gidip
Neçe kilometrler yürüdün? Piyada. Aýyr 2 sagatdan owrakda ýörenler piyada barmak üçin şo. Yine ýedin hada. Ağzımdan bekli. Kabul bolsun. O Ramazan aýtda onun aýny bir klip düşürmäne var ýatyp bahan edip bir Ramazan zyptyrmaly oğlanlar we hemmeri bekdir. Mergenem suwsuz ýörek durýan. Goşulşdy bolyn ha? Yo. Mergen. Ağzın teşnelikden ýaga dodoklam ýark bolup geldingmi ýa ýyňa? Yo, bek Allah Taala buýuz beren. Allah'ın. O şu tapardı onun bara jotayda daş olsun mene yatıptırın bir saatte. Syomka edeniňizden soň. Yok, ilk mergen nidam gün durda diýdi syomka. Ha, o gün depeden uryan wagty edip bolany. Menem diýdim oğlanlara diýdim bir saat yatyňar bek Allah'ın gudraty bilen bulut geler diýdim de. Bular maýsaw ne ettin ayda tipir gilek o be zakar ettin buldu da tipe. Onun şey nimetler son mergen tur diye tur ağam bulut geldi dip. O çındanın bulut gelipdir o. Ay bulut geldi şeyle bulut bolanna gogol ya da sonra. Bir gilek renk kılca düşüyor da. Ha o. Onun aynı sırada alalım. Bir başladık. Onu da vallahi Allah onun yeni bir kudu biledelin eğer bir gogolor ya lidun min bardan yol varsın ayağıyın ordum ben. Yankı suğun palçıkırak yerine yol varsın ayağı. Vada şeyle ol. İtin dağdın ayağı derli. Belli otaydı demişsin. Bir klip dittim yol varsa şam oluyor. Bakım nakıyor. Ya kayıttınız mı? O bakmadım da öyle diyecek ben. Yo allık dolu. Nemetin allık. Ben can yetki şu taydıydı. O taydın aydiyan yerinde kalan yersin. Ha o sujet var waka gidiyor. Ya aydınman şu duru suğlar akar Beherdenin dağlarından ip Ha o şu suğları da barıp düşürüpsünüz Ha ya. ondan sonra aydıma manisi gelsin deyip şu tayini. O tayini men bir suğrakta gördüm de mergende dedim şu tayini yer olsa bir tapsana gözle iyiydi. Şu tak taşan olsa kolayım olsa gidelim şu tayda edesin nereye dedim de. Şu kat alayık bol dedim de. Ondan sonra tayinem yani o tayda önünde dik durvaysana değer o tayda uğur. Ondan sonra tayda bir hilak yani Kampanovka değil ya, o Kampanovka gittiniz şu an. Türkmençe neme yadıp önümde yankı köyüne doğrun mis çayına giy çağalçı diyen nemeler koyup şey var. Owa dönmölle. Owa dön klip soňky periýat nirde sen yaram owa dön klip bolle mekan gutlayan. Mekan aslında şowhun mani syz ýagny mani gözlenmesiz yeňil bir zat tomoşaça hödürlemek we ony meşgul etmek aňsat. Manili bir zadyň tomoşaçysy kän bolanok. Onda da sana sağ bolsun aýdýan manili bir klip. Ýagny kiçik görümli film derejesinde şo klipleri edeli diýende ideýany gollanyň üçin sağ bol. Men häzir nirde sen ýary periýat klipler hakda aýtjak bolýanna. Sebäbi asıl men mediada başaryan işimde adamlara sahawaty, ýaşlygy, haýır-sogawa çagyrýan bir zat etmeň tarapdary. We şu iki klibiň dowamy barmy diýip tomoşaçylar menden soraýarlar. Oň dowam bar. Ady dünýäde ýanky gyýdyň ady dünýä bolýar. Hawa. Ýan klipde diýen gençe bu kime diýä boly. Ha, dünýä diýä men o çigisiniň sadymy gollumy da. Başda sataşanna şolukdy. Sağ mollimy dünýä diýär da. Şol 3-nji aýdymma ady dünýä diýip skripka çalýar diýip soň içinde sözleri bar da. Onun senaryosyna bir pikirlenşerse, öz kedemde bir neme bahar pikirler o. Ideýaň bar. Ideýa bar. Esas adam şol. Iň gymmat adam ideýa. O şol gelşermi ka diýenden aslında şonu dowamyny istekmi ka etmedek mi ka diýip bu ýöne halkyň istegine görä edersi otyryp da tomoşaçyň istegine görä her kim sonra ya da dowam bamla diýip men öňden soranlar bar. Onun ne diýip bolsa 8 martda da ýetişdirirsiň dowam. Garat 2023-nji ýyla eýa maksatlaryň taýyna. İnşallah onun ýanky periýat nirde ýaraýdymam bir näme şunuň alak şol kän wagtam alsa uzak wagtda düşürdik onu. Uzak wagtda düşürdik. Heme bir maniler bolsa heme ýadgarlyk galsyn heme şonu içimdäki ýanky öz niýetim bady. Sebäbi öldürüldün aýdymda bekardan gudraty sözüm keňim. No şunu bir ýadgarlyk klip eder diýip şeýle men sözler o bol aýdymam
toylun başında da aýtmany. Ýanky peridat ýaşlar ýerinde de toýlarda aýdýar. Lirika owadan aýdym. O sebäbi sözleri gowy düşdi. Şeňem gowy düşdi türkmençe ýen boldy. Onun dowamly eder inşallah. Onun ine tädile de ol beşten täde aýdym gelýän tek çykaramok edip bolsa. Täze ýylym düşümlili bolsun. 2023-nji ýylym saňa 2022-nji ýylla hyýaly meşgurlyk getirsin. Döreden dörütçük kliplerine aýdymlaryňam şeýle meşgul bolsun. Ämi şey diýim. Sen toýa barmaly. Sen aýdym aýtmaly, men mihman bolup ýyjak alsam bolýar, bolýan sen ýyjak alsam bolan okşoň üçin ente zor kän berjekdim o jemlemeli bolýar. Täze gutlugyň bar bolsa, Allah janyma Türkmen halkyma mehriban arkadaşlar serdarmyda tädille iň wardy bolar. Daýjan başlyk bolsun, janda bolsun. Arkadaşlar serdarmyň alyp barýan işler uğurlu bolsun daýjan. 20 günümden näme şuňalyk owadan ýurtda bolýanlykda Allah'tan tädiller hemme bayramlar gowy edip bellep ýaşamak paragatsyk demişin netip etsin Hudaýjan. Janyň sag bolsun, başyňdyk bolsun. Ular sen sana da aýratyn sag bolsun aýdýan bergen jana. Akly ustadyn purtotdan peýdalap ýanky böyle işleşýän oglanlarma Attajanma, Atta Gurbaniyadov badyna. Saparmat Teşnidow. Albertde Meilsanma Berdirmat Jannifa. Döwletjanma, Nagmatba, ähli oglanlary hemmesine sag bolsun aýdym belýär. Atajan Eýubow toýlary diýer. Albertde Mergen Janma owadan klipleri Allah jan ýylgyny görmäne. Bir gowy klipleri berýän sag bolsun başlyk bolsun. İnşallah belki Allah ahkol verdi yende işler kovaydınlar halka getirir. Senem gülerek sen kömek etsen bir kliplerde başında dursun. İnşallah. Bir senaryolarına kömek etsen Allah can. O Türkmen'e gelişen dağıtları çıkarıp halka hedir verip yaşamak. Allah Teala ne şu ömür verdi şu insan kullarının içini başarayan işimizde şu yurdu o arkadan serdarımıza hizmet etmek, halkımıza hizmet etmek nasip etsin daýjan emem. Amin. Bileglerine goşulýan mekan. Perişteler amin nisin. Bereketli ýyl bolup gelsin. Amin şey diýin. Toğsan ýyly gatwyr mehriban gowy. Yumşak ýyl bolup gelsin. Sag bolana mekan. Duman eglenmäne kemerler gerek. Gönü ýalkynmana erenler gerek. Ömrüň kyn gününe aýalyň gerek. Bagtly bolmak üçin diýaryň gerek. Şu diýarda, şu watanda, edi Türkmenistanymyzda ýaşaýanlygymyz, şu howatyndan dem alýanlygymyz, şu watanyň kızgynjak melemistliknany tandyrdan çykaryp elmede alýanlygymyz biz üçin bagtly adamlar. Täzeliňiz düşümli bolsun, rızkyly, bereketli bolup gelsin.